Türkmenistanda türk ruhanasy Fethullah Güleniň Hyzmat hereketi bilen ilteşikli bolmakda güman edilip ýyl kesilendigi aýdylýan mugallym Eziz Hudaýberdiýewiň türmede aradan çykandygyny Azatlyk Radiosynyň Türkmenistanyň Milli Howpsuzlyk ministrligine ýakyn ynamdar we ýagdaýdan habarly çeşmesi tasdiklady. Belläp geçsek Hudaýberdiýewiň türmede gynamalar esasında aradan çykandygy öňe sürilip, bu barada geçen hepde Ukraina habar.com neşrinde we Twitter sosial ulgamynda maglumatlar peýda boldy. Azatlyk Radiosynyň bu meseleniň anygyna ýetmek üçin bir hepde bäri dowam etdirýän synanşyklarynyň netijesinde redaksiýa bu maglumaty bir-birinden garaşsyz başga-da iki çeşme tasdiklatmagy başartdy. Uzak ýyllar Kerkidäki türkmen türk mektebinde ingliz dili sapagy boýunça çağalara bilim beren Eziz mugallym Aşgabatda geçirilen Aziýadanyň öňü sirasynda tutsag edildi. Eziz we işdeşleri ýapyk suud dinlenşiginde 25 ýyl türme jazasyna hökm edildi. Şol günden bäri hem ýapyk ýerde ençeme gynamalara we kösünçliklere çydamadyk Eziz aradan çykdy diýip Azatlyk Radiosynyň Türkmenistanyň Milli Howpsuzlyk ministrligine ýakyn ynamdar we ýagdaýdan habarly çeşmesi 15-nji iýulda gürrüň berdi. Türkmen News neşriniň ýagdaýdan habarly çeşmesiniň öňe sürmegine görä Türkmenistanyň Owdan depe türmesinde saklanan Hudaýberdiýew hepatit C ýagny sary getirme wirusy ýolgondan soňra ol şu ýylyň may aýynda Bayramalynyň türme keselhanasyna geçirilýär. Ol sary getirme sebäpli şu ýylyň 30-njy ýununda Bayramalynyň türme keselhanasynda aradan çykýar. Azatlyk Radiosynyň mugallym Eziz Hudaýberdiýewiň haçan we näme aýyplama esasynda tutsag edilendigi şeýle-de onuň ölümine nämäniň sebäp bolandygy baradaky saglyk we suud resminamalaryny almak synanşyklary häzirlikçe netije bermedi. Bu barada Türkmenistanyň baş prokuraturasynyň şeýle-de Owdan depe we Bayramalynyň türme keselhanasyndan hem kommentari alyp bolmady.